Ýan habarlardan belläp geçişmede ýaly Gazagstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew prezidentlige gaýtadan saýlanmak üçin 26 aprelde geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna dalaş etjekdigini aýdýar. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Gazagstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew özüniň 26 aprelde bellenen ýerki saýlawlarda gaýtadan prezident bolmagy dalaşgärlik etjegini aýtdy. Eýýäm 25 ýyldan gowrak wagt bar häkimet başynda oturan Nazarbayew bu beýanaty 11 martda etdi. Ýagny prezidentiň ýolbaşçylygyndaki dolanýarjy partiýanyň Nur Otanyň gurultaýyna gelen delegatlar oňa öz kandidatlar hökmünde ses berenlerinden soň ol dalaşgärlige razy boldy. Men siziň özüm prezidentligi hödürlemek inisiatiwaňyz bilen diňe bir sebäbi görä. Ýurdumyz üçin täze hem ören wajyp maksatlary teklip etmek isleýändigim sebäpli razylaşýaryn diýip Nazarbayew aýtdy. Prezidentlik saýlawlaryna diňe öz milletiniň durmuşyny gowlandyrmak üçin anyk maksatlary bolan adam gatnaşmaly diýip Nazarbayew telewizionyada halka ýetirilen çykyşyndan ýytdy. Olalky demirçi işçi 74 ýaşyndaky Nazarbayew Merkez Aziýanyň Nevtova ýurduna 1989-njy ýyldan Sowet döwründen bäri ýolbaşçylyk edýär. Şol wagtda Sowet Respublikasynyň Kommunistik Partiýasynyň başlygydy. Nursultan Nazarbayew başgasy pikirlenýänleri basyp ýatyrdy we Gazagstanyň Günwatar tarapyndan azat ýa-da adalatly diýilip baha berilen ýeki saýlaw hem geçirilmedi. Saýlawda bäsleşmek üçin ýene 2 kandidat resmi hasaba alındy. Emma hökümet tanqyçylary olaryň maksady Nazarbayewiň belli külli ýeňiş gazanjak saýlawyna demokratiýa häsiýetini bermekden ibarat diýerler. Olarky saýlawlarda bolşýaly Nazarbayew özüniň bäsleşige gatnaşmak barada kararyny halkyň isleg talabyna boyun bolmak hökmünde görkezdi. Emma onuň tanqyçylary bu ideýany ret edýärler. Nazarbayew 6 martda ýene bir 5 ýyl möhlet üçin dalaşgärlik etjegini ýa etmejegini gümürtük galyryp ssenariýany ýetgetmegiň wagtynyň gelenligini aýdypdy. Gazagstanyň indiki prezidentlik saýlawy 2016-njy ýyla planlaşdyrylypdy. Emma geçen ay Nazarbayew tarapyndan ýolbaşçylyk edilen gurultaý Gazagstanyň daşarky faktorlar esasynda dören ykdysady krizisten geçmek üçin ýene bir möhlet berýärligini tap, saýlawlaryň wagtyndan ýer geçirilmegini teklip etdi. Nur Otan partiýasynyň agdalarynyň köplüginden durýan parlament bu ýetgeşikliği bir näçe gün soň tasdik etdi. Fiýinçiler Nazarbayewiň dünýäde newtin wakatynyň ardanlamagynyň gelip çykýan ykdysady aladalar we Günwataryň Astananyň söwda partnýör ortiýatyň garşysyna girden sanksiýalary öz meşhurlygyny gowşada öýdüp basymrak täze möhlete başlamakçy bolýanlygyny aýdýarlar. Nazarbayew partiýa gurultaýyna ýölenip emleklerini daşary ýurtlarda saklayan biznesmenleri öz pullaryny ýygyna Gazagstana getirmäge çagyrdy hemde gizlin maýasyny kanunlaşdyran adamlara hut özüniň asuda durmuş kepilligini berýänligini aýtdy. Nazarbayew iýun aýynda öz pullaryny ýygyna getiren gazaklar jogapkärçilige çekilmekden goraýan kanuny gol çekdi. Siziň hemmeňiz görýärsiňiz, indi daşary ýurtda zat gizler ýaly bolmady diýip Nazarbayew halkara banklaheňi HSBC-niň Şweýsar hususy bank bölüminiň müşterileriniň syzyp çykan global sanawyna we belli bir döwürsindäki balansyna salgylanyp aýtdy. Ol ýerde biz üçin watan ýok. Ol ýerde bize hiç kim garaşmaýar. Bar zat şu ýerde diýip Nazarbayew partiýa gurultaýyna gatnaşýanlara ýüllenip aýtdy. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. NATO'nun baş sekretari Jens Stoltenberg 11 martda eden çykyşyna Russiýa henüz hem Ukrainada diýip Moskwany öz harbylaryny ýyda çekmäge we Günür Ukrainadaky ortaýetpara separatistleri gollamagy besetmäge çağırdy. Bu barada kärdeşim Merdan Sarew şeýle maglumat taýýarlady. NATO'nun baş sekretari Jens Stoltenberg Russiýa henüz hem Ukrainada diýip Moskwany öz harbylaryny ýyda çekmäge we Gündoğur Ukrainadaky ortaýetpara separatistleri gollamagy besetmäge çağırdy. Stoltenberg 11 martda çykyş edip NATO Russiýanyň Gündoğur Ukrainada hereket edýändigini, şeýle-de onuň separatist güýçleri uly himayet berýändigini gördü we görýär diýdi. We have seen and still see
Russian presence and strong support for NATO goşunlarynyň ýokary derejeli komandirleriniň biri Amerikaly general Philip Breedlove Belgiýanyň Mons şäherinde geçirilen şol medeniýet ýygynynyň dowamında ýaranlyk okatyslyklary bet etmek baradaky Minskde gelinen ulalyşyk bilen käbir öňe gidişligi gazandy diýip belledi. Breedlove, Russiýa bilen gündogur Ukrainadaky araçagyň belli bir derejede açykdygyny, netijede oňa kynlyk bilen gözegçilik edilýändigini we Ukrainadaky Rus goşunlarynyň anyk sanyny bilmegen kyndygyny hem sözüne goşdy. Aprel aýyndan bäri Ukrainanyň hökümet güýçleri bilen ýurdun gündogurundaky Rus separatistleriniň arasyndaky dowam edip gelen konfliktde ölenleriň sany 6000-den geçdi. Russiýa tarapyndan goldanylan separatistler Donetsk we Lugansk vilayetleriniň käbir bölüklerini eýelediler. Bu konflikt Moskwanyň Krimi batyp almagynyň ýygyny döredi. Kiýew we Gunwatar Kremliň bu hereketiniň bir kanundygyny aýdarlar. Stoltenberg öz çykyşynda Russiýanyň soňky döwürdäki hereketleri bilen baglanşykly ýüze çykan halkara müçberindäki täze sinaglar derarly NATO ýaranyň öz gorunmak ukybyny artdyrmak boýunça proseslere girişendigini ma'lum etdi. Breedlove NATO'nun işlerine käbir ütgetmeleri girdimek teklif edip etgerleri we harby tehnikany gündogur Ýewropa çekmäge çağırdy. Ukrainanyň harbylary soňky 24 saatyň içinde ýurdun gündogurunda bir eskeriň öldürilendigini we ýene-de 4-üsiniň yaralanandygyny habar berýärler. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saytyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik programmamyzda Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatda Bawa Annanow köçesiniň Oğuzhan çatyryndan parahat ýederçenli barýan ýoluň ýapylanyny habar berilýär. Ýoluň ýapylmagy netijesinde bu ýoldan geçen bir näçe awtobus gatnawynyň hem ýatyrylanyny aýdylýar. Bu ýagdaýyň bolsa parahat ýediňiň ýaşaýjylaryna, işe barýanlary, mekdep okuwçylaryna bu sebitdäki guruluşykda işlemäge barýan işçilere uly täsir ýetirenligi bellenýär. Biz bu ýoluň ýapylmagynyň sebäpleri we onun ilata yetiren täsirleri bilen gydyklanyp bir salym öň Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylba bilen söhbetdeş bolduk. Sultan aýda Aşgabatda Bawa Annanow köçesiniň Oğuzhan çatyryndan parahat ýederçenli barýan ýoluň ýapylanyny habar berdiňiz. Muň sebäbi näme? Sahra şu ýerden şol Bawa Annanow köçesiniň Oğuzhan çatyryndan parahat ýede gelýän ýoly ýapdylar. Yönüşünün sebäbini hiç kim bilenok häzirlikçe şol yapılan ýanky demir diwarlaryň ýüzünde de näýlik işleriň alınıp barylacak da barada bir bildiriş ýok. Öten geçenler bir-birinden sorýalar näme iş geçiriljek diýip ýöne hiç kim anyk hesap bilenok ýol ýerden ýapyldy. Sultan aýda indi şu gürüňni etýän köçemiz gatnawly köçemi, ýagny şu köçäniň ähmiýeti barada gürüň beräýsiňiz. Elbette köçe gaty, ulu gatnawly köçe sebäbi parahat ýedi kiçe tarapçada mindi has ul oldu. Ştaýda 9 gatly ýaşaýjylaryň sany 50-den ograk boldy. Ýaşaýjylar gatykän. Her zaýda da 120-130 kwartiralar bar. Indi ştaýdan burluşygam gidip dur. Şu parahat ýetdi häzir ýene de ýaşaýjylaryň beýleki sosial medeni beýleki obýektleriň guruluşy gidip dur. Şerik işçiler işe gelýärler. Onu ýaşaýjylar işe gitdiler. Ýerden mektep okuwçylar mektebe gitdiler. Eýem ulu raýona öwrüldi. Şu ýoluň ýapylmagy şu sebitde ýaşaýan ýaşaýjylary nähil täsir ýetirdi ýerden ýa-da günüň dowamyna? Şu ýerden eýem awtobus gatnawlar kesildi. Şerik
şäher bilen birikdirýän 5 sanyk belgili awtobus ele 13'lük, 24'lük, 27'lik, onun 10'luk, 32'lik awtobuslar şu Paraxatdan aýlanyp adamlaryň gatnawyny şolar ýerine ýetirýär, şolar ýerden kesildi. Şolam gaty köp kynçylyklar öretdi. Esasen şu mektebe gitýän çağalar, enatalar şolar eýem ýoldan bir taktylarym kan ýörenok, maşyn gatnawlar kan ýörenok, gaty bir terror bolmasa, ýaşaýjylar bolmasa girenoklar mikroraýona ýol ýapyk bolan üçin. Takty tutmam kıyın bolup şu enatalar çağalaryny takta mindirip mektebe ýa çağalar wagtyna uğratdylar. Ine şu kynçylyk ýer bilen ýüzberdi şu ýerde. Sultan aýdyny sözüňizden çen tutsak, ýol ýer bilen ýapylan meňde, şugun ýer bilen ýapyldymy? Hawa şugun ýer bilen ýapyldy. Düň giýişlik saat 6-dan soň ýa adamlar işden gelende awtobuslar gatnap durdy. Ýerden ýapyldy, awtobus gatnawy ýer bilen kesildi. Sultan aýdyny ýoluň haçana çen ýapyk galjakdy barada resmiler tarapyndan bir maglumat berilýärmi? Yok, şu yerde hiç bir hilakşonu anyklamak için bir resmi görünenok, iş geçirilip başlanman soň hiççelik resmilerim, işgärlerim şu yerde görünenok diňe ýol ýapykdyr. Adamlar öýlek geçip öz aralarında şunun näme üçin ýapylandygyny düşünmek isleýärlerken öz aralarında biri-birinden soraşýarlar, ötüp geçen adamlar näme üçin ýapyldyka diýerler. Ýöne bir zady bellemeli, şu ýol 1,5 ýyl mundan rekonstruksiýa edilipdi. Ýoluň ýagdaýy gaty erbetdel, eger ýoly diňelçek bolsalar bilmedim, ýöne ýoluň asfalty zady intek bir erbetsaýa bolan däl, diňe asfaltyny bejermek üçin ýapylandyrdyýsan. Halka hiç ýere düşündiriş berilenok, ýöne şol hemişe bir ýolda guruluşy işleri alınıp barlanda ýoluň bir ýanyny beklerip, awtobus gatnawlary böлекi tarapyndan goýberlýärdi ýaşaýjylar üçin. Emma ştapar doğruluğuna yapılan üçün awtobus gatnawynyň kesilmegi adamlara gaty kynçylyk öretdi. Sultan aýda Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Bolýa sag bolun, tehra sagman islen. Hormatly dinleýijiler, kiçi ýa-da uly gatnawly ýollaryň ýapylmagyna siz hem öz ýaşaýan owaňyzda, etrawyňyzda ýa-da şäheriňizde duş gelýäňizmi? Duş gelýän bolsaňyz, bu ýagdaýyň siziň durmuşyňyza ýetirýän täsirleri barada bize görüň beriň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 79226 236 04 55 jaňadyň ýa-da SMS ýazyň. Türkmenistanda yanvar aýynyň başyndan manadyň milli puluň dollaryň garşysyna kıymeti 20% gowrak aşakladylar. Şol bir wagtda döwlet idaralaryna işleýän döwletden pensiýa, kömek pullaryny, stipendiýa alýan raýatlaryň aýlyklary, pensiýalary, kömek pullary we stipendiýalary hem 10% ýokarlandyryldy. Emma garamadan manadyň hümmetiniň aşaklamagy haritlaryň we hyzmatlaryň bahatynyň ýokarlanmagy netijesinde ilatyň sosial gorowlugynyň pese gaçandygy. Netijede eli maşgalaryň, çağaly eneleriň, garrylaryň we gollugy mätäç maýyplaryň inni öňkü alýan adyk önümlerini almakda kynçylyk çekýänini aýdylýar. Bu barada kardeşim Ýowşan Nurwan Aşgabatly grajdan aktivisti we synçy Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetdeş boldy. Nurberdi Türkmenistanyň manadyň dollaryň garşylygyna hükümetiniň petelenine inni 3 aýyň geçi. Şu ýagdaý Türkmenistanyň kömek pasobiýalaryny alýan adamlaryň umumy sosial ýagdaýyna nähil täsir ýetirdi? Şu barada anyk görüň berip biljekmi? Oy olsun. Manadyň hükümetiniň petelenmegi 1-nji ýanwardan. 1-nji ýanwardan büdjet sferasynda işleýänleriň aýlyklary, onsoň çağa pullaryny alýanlaryň giýdejileri, pensiýa alýanlaryň giýdejileri, maýytlaryň giýdejileri döwletiň karary bilen 10% kaldyryldy. Emma ştaýdaky aýlyklaryň şol giýdejileriň 10% kaldyrylmagy, manadyň hükümetiniň takminan 23% petelenmegi adamlaryň sosial ýagdaýyna uly täsir etdi. Ýagny olaryň real giýdejisini peteldi. Yine alalı çağı pullları var arada. Çağı pullları 3 yaşa yetmedik çağalar için beriliyor. Onların 2014. yılda berilen miktarı 97 manattı. Şimdi 10% kaldırılan son onun yeten derecesi 130 manat bollu. Şimdi eğer de sol 130 manda yine de önkü alyan haritlarını alacak bolsa yeneler toplumun üstüne yende olmanını 25-30% pul koymalı. Sebebi çağa iyimitleri, aydalı tüyüt karnısı 7 manattan 10 yarım manda çenli kaldı. Bu takminan 50% oluyor.
Göreler, soğuklar kaldırıldı. Çağrı arlıkları, pampersler 17 manatlığından yende 40% kımmatladı. Nurerdin bir ýagdaý şu pensionerleriň ýa maýyplyk kömek pullaryny alýan adamlaryň durmuşyna nähil täsir ýetirdi? Siz anygyrak mysal getirip biljekmi bir adamyň mysalyny mysal üçin? Eger mümkin bolsa men özüm boýunça aýdaýyn. 2014-nji ýylda men 500 manat möswerde pensiýa alýardym. Indi soň 1-nji ýanwardan başlap menin pensiyam 550 manat ýetdi. Şonuň bilen birlikde men sonça pulo öňkalyan harytlama mal bilemo. Hatda öz ýurdumyzda çykarjan harytlary mal bilemo. Menin alyan şol 550 manatymyň bir kümmeti inni öňkü pullon 424 manda şenli pete düşdü. Maýytlyň komşonuň alaky. Nurerdi, bu mesele boýunça häkimetler nähil resmi düşünür çap etdilermi? Yok, düşünürüş yok. Nurerdi, sizin pikiriňizçe ilatyň sosial ýagdaýynyň goraglygyny üstün etmek boýunça nähil çäreler görülse gowgolar ýa-da nähil mümkinçilik bar Türkmenistanyna? Türkmenistanyna ilatyň sosial ýagdaýyny goramak boýunça mümkinçilik bolýar. Eger şonu doğaly ulanjak bolsa, onu bolmanyna bunun hükümetini terden dolmak için onu indeksasiya etmeli. So indeksasiya edilse, onun ücret verisindeki işleyen işgärlerin aylıkları doğaly öňkülügini tapar, hükümetini tapardy. Pensionerlerim, maýyplarym, çağ için berýän pullarym öňkü hükümetini tapardy. Ýöne, o da potrotçu bolup, buğday ekýän, buğda çekýän, daýhanlaryň bolsa aýlygy islenmek ýagdaýda keseliýär terapy olaryň aýlyklary döwlet tarapyndan sallyrlanagam kompensasiýa edilenok. Nurerdi Nurmehmet Aşgabatdan beren maglumatyňyzy beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Benim sag bolun. Kardeşim Ýoşana Norwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şu gün paýtagy Taşşabatda Aziya Futbol Konfederatsiýasynyň kubu uğrundaky geçirilen çempionatyň çäýrini Türkmenistanyň Ahal futbol komandasy Täjikistanyň Istiklol futbol komandasy bilen duşdy. Bu duşy Taşşabat wagty bilen saat 17:00-da başlady. Oýun efir wagtymyzyň edil öňýany tamamlandy. Taşşabatda habarçymyz Murat Gurban bu oýunyň netijeleri bilen tanışmak üçin gürrüň gidýän duşyga tomoşa etdi. Biz häzir oýunyň netijeleri we mazmuny barada habarçymyz Murat Gurban bilen duşyň geçen Aşgabat stadionundan gün efirde söhbetdeşlik geçirýäs. Murada studiýamda hoş geldiňiz. Hoş gördük taksa. Murada ýa hem aýdyşmy diýaly bir salym mundan öň Ahal Istiklol toporunyň duşy tamamlandy. Ilki bilen oýunyň netijeleri bilen tanış edäýsiňiz. Taksa duşy 1-2 hasap bilen Ahal ýeňildi. Duşyň ilkinji minutlaryny ýa Istiklol komandasy bir gol geçirdi. Ahal komandasynyň derwelesinden soň penalty Ahal komandasy penalty kazanyp penalty bilen bir hasap bilen deňledi hasaby. Şeýle ikinji taýmda eýem Istiklol komandasy ýene bir gerek Ahal komandasynyň derwelesine gol geçirip ikinji topu derwele geçirdi. Takra Murada oýunyň mazmuny nähil boldy? Taka oýun esasen şu Täjik komandasynyň uly mümkinçiligine geçdi-de, ol has tejribeli komanda eken şol sebäpden ol köp hüjüm etdi Ahal komandasynyň derwelesine. Ahal komandasyna hüjüm edip jogap berýärdi, ýöne oň hüjümleri netijesiz utarýardy. Hemem bolsa köplen halatda şol hüjümleri ideal oyuncuların arasında ara düşünüşmezlik köp bolýardy. Taka. Murada oýuna gelen tomoşaçylar barada görüň berýärsiňiz. Geçen ýylky oýunlarda bolşýaly bu ýerde hem tomoşaçylar mejbur ýagdaýda eltilimi ýa-da özü meýletin gelenler agdyklyk etdimi? Bu ýerde hem öňkü bolşýaly şu tomoşa etmäge gelenleriň aglawaty ýokary gujaýlarna goýan studentlerden ibaratdy. Şu ýa-da duşda diktoriň aýtmagyna görä duşda 14.000 tomoşaçy tomoşa edipdir. Şu duşuga şolaryň bu stadionum özü 20.000 tomoşaçylyk stadion. Şol ağlawasam studentler. Özüm ýene de döwlet edara kärhananyň işgärleri hem şu stadiona getirilipdir tomoşa etmäge. Öz isleýän gelenler ören azdy. Taka
Murada Aşgabat stadionundan gepleşimde gatnaşyp beren gülüňleriniz üçin köp sag bolun. Sen sağ olun. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň ahal futbol komandasy bu çempionatda C toporyna çykyş edip onda ýene-de Kuweytiň Al-Kuwatiya topory we Iragyň Arbil topory hem bar. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýle-de kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gaderly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey basyp ýatyr, ot diýsen ot basyp ýatyr. Neber suwun gadyň barýan ýerleriň işini o çeýreden atda. Her getdanyň bir toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan näler soradım. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlanandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. So deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? İtin gymmatlaman sebäbim şu meydanlarda mallar hor diýip gurrunga. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalaýaryn. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosi goşulyp ýazylýar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzda geçirip oturýas. Gepleşip Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Satlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.